Salam aleyküm bratlarlar, näle? Bolmaýar daýlar, oturýarsyňyzmy? Bugün karwaçy 21-nji günimiz. 21-nji günimiz. Tak, 186 barmaly bugün. $6 etmeli. Salan sen mine, dünkü zdelkada ine. Sürecimiz 30 sekund, zdelkamyzdan 1 minut. Marafonumyzyň 21-nji güni dowam edýär. Pognaly. Gowja situasiýa tapaýyn gelýär. Tady yukarı açalı görülüp parlaly. Tady uruyna da büyüş. Görülüyormuş tady. Tady короче nime wa? Uruyun probit etdim kadiyan. Neştaýdalar. Şuary test gidip dur. Şu liniýa gelip bahasyn berkap ýerine gelip geçse gowalardy. Ene şuňal çeýen ama uzyna gowalamatsa. Görýärsen hem bolýar. Tady aşağı aşağı. Buradan näle işleýär indikatorlar? Tady serat ulu uruyun nadala. Soňçyn gidýän kaby. Bolýar. Protest zirkalny näşil urwinden ýerine gaýtman mykady. Ol ýerine gelmäýmesini de probit etdi dära. Aslında gowy iş ýaşyl urwinler zirkalnyda. Agwanalaly. Şunu gatyadyr bolup girmeli lan. Süýejiň näle ýapylyşyny görelädir. Bolly girelan. Gep bolup açyldy şul süýeşle aşak böküp açyldy. Görýärsiňmi? Mhm. 1% geleli yana. 182 yine $4 etmeli. Video roligam uzak bolja öýdän bu gedekler. Marafonumyzyň wara başlany bäri nemede 2 gezek 6-njy şaga bardyk. Iň soňky şaga bardyk 2 gezek. Ýene iň soňkyda allyk ikisinde de. Signal boýunça situasiýa ýaman urwin boýunça targawat edäňsek, birle gowja urwin tapdyk. Ýanky zirkalynda işleýişini görýän aşak gitmeli. Taýrakda giren alsam, süýejiň wagty tutarsan girjek. Girdim. Liniýa baryp aşak gaýtmalar, olay meň analizim boýunça emesek häzirle analiziru desek. Balibam şo liniýa baryp urwine baryp zerkalny bolana reaksiýa berýär däraw bilen ýa-da videoda aýdýarlar. Ne bärde de nalivoy atmaýatka başlaýdylar. Bu süýejemine gep bolup açyldy, arasyna boşlukla böküp açyldy görýän. Ne probit etdi. Geldi
Ne уровень поддержка bolup çykjatdy daşda geçenli. İşte probit edip izne gelende de уровень сопротивления urlýar şu nemeler linýa. Ondanam aşağı alyp köçüp gitdi. Mella. Ýene bir сделка bolýarmy? Näçe 183 bolsa 86. Ýok, 2 сделка. 2 сделка. Bir сделка 2 kopeyk eten. Görelen ýene howluk manjyk goja situasiýa nemedeli tapaly. Sen probit etýär şu liniýany, ondan girýän adam. Şu switching ýapylyşyny gören näçe уровень var da поддержкасы. Berde de gap bar uly. Razrywy. Ýöredik, girdik. Berde de kiçirek gap bar razryw. Ýene garaşýas. Sen näseredäň? Pölüwet näsere switching. Aşak güýç şuwa bolyn, taýda bir ýerde izde neme wadyr, uruwin wadyr, ine aýtdyma uruwin wadyr, şolar geçirmedik bolýar. Görelen 20 sekund we 25 sekund we. Ne şol switch'e mine 50-50 da ýokary gidibem bilýär ul güýç bilen aşak gaýdy, ýöne ulrak neme bol güýç bolmaly taýda ýadyr görýäs, nir haýstara we gidýär. Muny bolýan zady o. Ýene 1% geleli. Ýene bir сделка galypdy da. 20 jun 186 etmeli näçe ödenler. Şuna men $1 goýaýyn da. $1 goýsak, artyk maşsat aljak bolmaň ogluny. Artyk maşy hiç howluk man güne 3%-ym edýär. Bir ýylyň dowamynda $100 milliona barýar. Bolly bilen her gezek bir summa barýana nesip bolsa, şu marafonumyň dowamynda aýdaly $10,000 barsak, $20, $50, $100,000 nesip etse barsak, nemetjek konkursda bilenme oglanyň balansyna dadyna pul oklap berjek. Nesip bolsa. Hemme gyzykly zatlar intek öňümizde. Nidaý bok şu balansymy gidirsemem, siz şaýat bolýaňyz, galdyrsamam şaýat bolýaňyz. Hiç ýyly neme gidilejek zadym ýok sizden. Realny boljak zady görkezjek. Berde de ine görýän uruwinler bar da şaýda. Hiç zat ýok bolanda ýokary gaça bermeli arkaýyn şu probit edenler. Aynen probit etse girseňem bolýar. Uruwine çendiler. Aynen probit etýär gerek ýöne bize. Şu indikator bar ha, productive. Probit edýär aşakdan ýaşyl çykýan şunyal kupit tipler. Onu girýär. Ne kupitdi başakdan çykdy. Ýene şol switch aýna çeýni uzyn aşak güýç şuwadygyny görkezýär. Görel olam şol uruwin çyne diýalaýdy şunuky zat. Ýene ýokary görýärse gidýän giden okmy. Uruwin we şaýda barlak görsek mi? Накопление var eken näçe. Görýäs, girýäs. Yetişen 5 sekunda.
Mana. Geri. Ştada girýär. Şunu probit etmeli. Probit etse girjek ada. Girdim. Şulalsa iň soňky сделканы короче. Ýokaryga ma gep boldy. Köp сделка diýen bolmara ýa-da diýär görnüp duran adam madra görmän geçirip goýberýän ýa ýalňyş ýerde ýanky сделка atýan. Köp сделка etmeli bilýärmi? So men pikirimçe liçni men özüm şonu ýaly edýän bilýärmi? Siz hem etseňiz edin, etmeseňiz özüňiz görýäňiz. Güne 3% getip 87 volt da burýar. 86 etmeli bu. 1% gelelim. Seret karoçlayna 20-nji günne şuwdna 186 etip goýduk. Ýöne başlamyzda biz men strategiýam görkezýän şuwat olanlar 1 minut sarf edip diňlen insulinna $100 başladyk. Dogrymy? Günnede 3% çyk edýäs balansymyzyň üstüne. Wagtyny 1 ýyl goýdum, prosta dilä interes. 1 ýylda şu $100 $4.848.000 bolýar. Ütköşklat bolup geçýärdiler bilen sebäbi näçe balansymyzyň üstüne goýduğumuzça 3% bilýärmi? Iş onçada günne etmeli pulum köpelýär bilýärmi? Dohodnostyňam köpelýär-de. 180-nji günne $20.000, 3 aýda $1.500. Ne 30-njy günne biz şuňa barmaly. 142 şu 186-da 20-nji günne ine. Şuň 186 etdik. Ama sen pikir edip gora 1 ýylyň içinde. Bir günne ene şunu ýaly targa edemizde, mysal üçin insan kunumuz ýaly $141.000 etmeli. Ýöne o 4 milyon nap men barjak gel bolsa da bolmasa da ýöne ine şuňa barasym gelýär men. Ben şuňa içinden pul çekjegem däl, ýene detjek gel şuňa barjak. Nesip bolsa. Opsiyon bıraktılar ine 187'de etdik görüşüňiz ýaly. 20-nji güni ýapdyk. Nede сделкалар? Seret, höwün kaýtşym ýaly bilýärmi? Birinciden psihologiýa, ikinciden hem upravlenie balansymy diýene. Soň ikisiniň hem iň wajyp ýerini aýdýanna ştaýdalar. Seret, ýene bir gezek gaýtylaýyn. 1, 2, 3, 4 minusmy? 5-nji dallyk. Ine bärde de 1, 2, 3, 4 minusmy? 5-nji dallyk. Hop şalanda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 san сделка. 12 san сделкаňam 4 sanjagy plus. Ýöne biz seramna plusa çykdyk. Bilýärmi? Şonu aýdýan men saňa rynek näil erbeden bolany plusa çykyp bolýar. Opsiyon bratlalar ne görüşüňiz ýaly 187'de geldik. Bana marafonumyzyň 21-nji güni braçyk dogry düşünüň. Dagonlar näme üçin bolýar? Men oý eýýän bilip otyryn ony şu video roly görmesem hem sebäbi birlikde efir atýan. Efire braçyk geldi, ondan zapis ekran gidip dur, ol kelle sonra berýärler, soralara jogap bermesem bratfalarymyza bolany özüňiz bilýäňiz. Opsiyon mene şunu ýalygrap targowly boldy. Ýöne nä? В любом случае, ştaýda biz günne 3% plus göräýmeli. Dogry. Dogry. Dawajy bratlar saglygyňyz.